kerpiçleri, sütünleri yıkılandır. Eýem çalşap barýar. Bu näme bolýar? Çalşap barýar. Bir ýurdy ýa-da bir hökümeti diýeli, ýurdy diýeli has dogrusu bir ýurdy anladýar-da hasam ýakynlaşsak bizim Türkmenistanymy anladýar dolulugyny. Indi soňra binanyň içerisindäki aboýlara da üns berensiňiz. İldeşler bu şu taýdaky aboýa üns beriň, bundan soňkudaky aboýam üýtgeşikdir ýa-ki bir ýurt, bir sistem bar, bir rejim bar, dagat barýar, çalşap barýar. We içindäki bir oturanlaram ine bizim şu wagtky garşysyna gitýän şulary aýyrsak ýurdumyz gülýaly bolar diýip pikir edýän adamlarymyz ýa-ni hökümetem bardyr. Ine şu in sağ tarapdaky uzun saçly oturan prezident, ýurdun prezidenti. Onuň galanlarym beýleki ministrler, hatda medeniýet ministri neçeni bar. Ýa-ni üns beren bolsaň dowam edelim. Bir gapda nahar getirip berýändir. Bu gap her kimin öz aýratyn gaby, öz aýratyn wilkasy, bıçagy bardyr. Bular hersiniň özüniň wezipeleridir. Nahar salynıp getirilýän gabam, ýa-ni şolaryň şo wezipäniň üstünden iý bitýän. Ýa-ni meselem diýeli prezident bolsa özüniň prezidentlik wezipesi şu gaby elindäki wilkalar şoň bilen iýýär. Nämäni iýýär? Bu taýda aýdyp geçersäler. Şol adama da üns berin.